28 noyabrda Türkmenistanlı Turgan Abdullah Babayev MMA'da tutluşuk geçirer. Onun karşıdaşı Tajikistanlı Faiz Qulonov bolar. Tutluşuk Moskvada Sokol Fighting turnirin çägini geçer. 24 yaşlı Türkmen turgani Abdullah Babayev halkara yarışlarına üstünlüklü çıkış ediyor. Profesional tutluşuklarına onun 24 çıkışı var. Tutluşuklarının ehlisini hem ol demiktirci usul ulanıp möhlütünün ön tamamladı. Abdullah Babayev söwüş sambat boyunca halkara dereceli sport ustadı bolup, ol 3 wedek dünya kubowynyň eýesidir. Pankration boyunca Aziýanyň hemde dünya çempiona taplanýar. Tajikistan'dan 20 yaşlı Faiz Qulonov hem Qut Abdullah Babayev ýaly 4 tutluşugyna ýygdyr ýeňiş gadanıp gelýär. Akşamyň ýetap tutluşugy agyr-agramly Hadis Ibragimov we Viktor Nemkowyň arasynda bolar. Tutluşuklary Match Boyets teleýaýlymyndan gün ýaýlymda tomaş edip bilerdiler.